Gravitasiya, erkin kaçma kanunu. 2000 yıl töweregi adamlar agar cisimler yeňil cisimlere garany çalt kaçar diýip pikir etipdirler. Bu klassik pikiri köp sanly syn etmeleriň esasynda Aristotel aýdypdyr. Adamlar onuň sözüne inanypdyrlar. Sebäbi onuň köp aýdymlary dogry bolýan ekeni. Ýöne 17-nji asyrda Galilei Aristoteliň kanunyny täzeden barlamakçy bolupdyr. Rowaýata görä ol Pisa binasyndan dürli agramly cisimleri oklap görüpdir. Tejribeleriň dowamında Galilei agyr cisimleriň yeňil cisimlere garanda tiz gaçmasynyň sebäbini olarda howanyň sürtülme güýjüniň azlygyny görüpdir. Howa yeňil cisimleriň aşağı gaçmaklygyny agyr cisimlere garanda güýçli päsgel berýär. Galileiň Aristoteliň kanunyny täzeden barlap görmek çözgüdi alımda öwrüşikli pursady boldy. Şonun soň ähli kanunlar täzeden tejribeleriň esasyna barlanyp görüldi. Galileiň bu gaçan cisimler bilen geçiren tejribesi bizi gravitasiýanyň esasynda tizlenme hakyna başlangyç düşünjelere getirdi. Bütün dünýä dartylma. Bu açyşyň awtory Galileiň dünýäden öten ýyly Angliýada doğulan Sir Isaac Newton'dur. Aýtmaklaryna görä Newton günleriň birinde alma bagynyň aşagynda oturup dinç alypdyr. Birdenke ol alma bagynyň sapagyndan dänip gaçan almany görüpdir. Bu ýöneköýje waka ony pikire watyrypdyr. Näme üçin ay ýokarda wagty alma aşağı gaçdyka? Hut şu pursatda ýaş Newton açyş edipdir. Ay bilen alma ýeketäk bir gravitasiýa güýji täsir edýär. Newton tutuş bağlaryň şahalaryny we miwelerini özüne çekýän bir güýjüň bardygyny gözüne getiripdir. Esasy bellemeli zat ol bu güýjü aýa çelini ýetiripdir. Newton özara çekiş güýjüniň ähli ýerde bardygyny aýdypdyr. Oňa çelini hiç kim bu barada pikirlenmändir. Newtonyň çaklamasyna görä ay ýeriň ýanyndan göni geçek bolup hemişe ýere dartylýar. Şonuň üçin hem ol hemişe ýeriň daşyndan aýlanýar. Ýöne aýym özüniň hususy gravitasiýasy bilen ýeri özüne çekýär. Newton bütün dünýä dartylma kanunyny açan alymdyr. Bu kanunyna laýyklykda gravitasiýa ähli cisimlere täsir edýär. Hatda alma, aýa, planetalara, ay bilen ýeriň arasyky güýjüniň täsiri okeanlardaky gije gündüzüň dowamında bolup durýan daşkyn gaýtgynlara görüp bileriz. Okeanyň aýa ýakyn tarapy beýlek taraplardan güýçli dartylýar. Şonuň üçin hem daşkyn hadisasy bolup geçýär.